Bazen ulamalar bar, men bakan daşyndan göreňde bir ak sakgal, hüjürdip duran bir dilewar adam. Erje baýy milleti teşwik etjek bolup bir äsli senedi ýok hadyslary, dessanlary düzüp-de şu bir süri gürrüňler berýärdi men heýran galýan. Ýa Allah şu gürrüňiň hakykaty ýoklugyny, şu kitabyň muteber däldigini bilmeýärmika? Arada-da bir ulakan tagsyrylaň biri. Men adyny tutmak niýetim ýok dogrusy. Bir iki däne dessan aýdyp Erje baýyň hakynda bar ahym muny aňyr başyna geçirip goýupdyr. Men geň galdym bu tagsyryň aýtýan gürrüňi näme? Indi muny aýtmasaň Millet muňa çynmyka diýip barahym şu form amal etýärler. Muny eger aýtsaň-da görseň barahym, aý palany palan ahunyň abraýyny alýar bir zat alýar. Ýok musulmanlar men abraý almak ýadymda ýok. Şo taýdan men adymy tutjak gep. Biri meň adymy tutmasa, biziň jemaatymyň adyny tutmasa, biz at tutmaýarys musulmanlar. Men dogryny aýdaýyn ýöne. Şaýt siz diýdiň-de gidip oturşaňda bolmaýarmy? Açyşaňda bolmaýar. Musulman dogan, oturşanyň bilen awala oturşmana teýýar adam tapmak kyn. Oturşjak diýip çagyraňda, gel ortada bir meýdan goýaýly, bir ýer goýaýly, kabul etmän oturşaýly, muny kabul etmeýärler. Üstüne barjak bolsaň, o taýda sen eger sesini debt etmäni dürbinsiz otursaň, yzyndan turup gaýdan soň yzyndan gowga tur diýerler. Oşoňa meňzeş bar. Mun oturşar ýaly bir Erjebaýyň gürrüň dä. 60-dan eýläk gürrüň bar şu biziň türkmen sähramyzda. Kuranda, sünnetde, Hanefi mezhepde, şerigatda ýok zat. Şoňa ol başdan etigatdan tut da etegine çenli görseň malahym şu zatlary aýdyp berle, etigat edip gelip berle. Sen baryp muň haýsy birini agzasaň, agzamakan saňa wehhabi diýip de barahym şu suratynda gyýyk-çyg etmeler bar musulmanlaryň. Ýok, biz oturyşmana teýýar. Dustan oturyşmana teýýar. Emma çünki bir siri kitaplary bonýady suratynda dogry suratynda okymapdyrlar, şolara şekebi düşündirmeklik kyn bolýar. Bir fetwa berjek bolsaň, bir zat aýtjak bolsaň, bir çarçup bar, bir usul bar. Ine şu kitaby görde, şoňa Seýi Muslim diýerler. Awwaldan ahyryny biz şuny ders aldyk oturyp. Mübärek muňa Seýi Buhary diýerler. Awwaldan ahyryny şuny oturyp ders aldyk. Eseninde Sunan Tirmizi diýerler. Awwaldan ahyryny biz oturyp ders aldyk şuny ahun boljak diýemiz. Eseninde Abu Dawud diýerler. Awwaldan ahyryny biz ders aldyk şuny. Sunan Nesaini bize okytdylar. Musned Imam Azam rahmetullahi bize okytdylar. Sunan Ibn Majadan okytdylar. Muatta Imam Malikden okytdylar. Biz ahun boljak ýylymyz şu 8 däne hadisi kitabyň içinde biz bar gawy edip çümdürip çykardylar. Gynansak-da şu kitaplar türkmen sährada ders suratynda okuyulmaýar musulman dogan. O wagt ýa şu çarçuklar okymapdyrlar, görmäpdirler. Sen baryp bir oturyşan netijä ýetip-de düşündirmeklik kyn bolýar musulman dogan. Ahunçylykdan soň biz 2 ýyl fetwa okydyk. Darül Iftada bolduk. O taýdan usul fetwany öwretýärler. Haýsy kitapdan, ne forum, ne tertip bilen fetwa bermekligi öwretýärler. We gynansak-da biziň türkmen sähra ahunlymyz ki öz yzzatlary, abraýlary, hormatlary jaýynda köplenç hemmesi däl biziň syrgymyzda gep berildi. Kän teorta okyp gelipdirler. Şular iki şu zatlara şuňa meňzeş fetwa berýärler. Şolar gynansak-da şu kitaplary okyýsyz, Usuly iftany okyýsyz we şo taýdan baryp-da gürrüň edeniň bilen bir süýjülik bilen bir zatlary düşündirmeklik olara gyn bolýar höwren. Eger ehýananda düşünähada muny öwürläp iliň arasynda aýtmaklyk olardan gaty gyn. Ine ulakan bir Ymam Jumgaý muhterem bir ak sakgal, dilewar, il arasynda bir tanylýan adam gelip ikiden dessan aýdypdyr. Erejep aýy adamlary höweslendirjek. Awalky dessan näme? Isa aleyhisselam bir ýerden geçip barýarmyşdyk. Daglaň içinden, daglaň gapdalyndan geçip barýarmyşdyk. Daglaň içinde bir dag beter owadanmyşdyk. Allah Taala'dan diläpdir diýe, ya Allah, şu dag şujra owadan ejaza berseň men şu bilen kepleşjek. Allah tarapdan ejaza berlipdir diýe. Olam şo bilen ne dag bilen kepleşipdir diýe, sen näme derekli başga daglardan owadan? Ona Isa diýipdir diýe, ey Ruhullah, meň içimde bir bereket ýaty. Meň içimde bir gawy zat ýaty, şoň berekedine men owadanlanok. Näme ol? Dag ýarylypda, görseň şu taýda bir ak sakgally adam ybadat edip oturan şekilli. We sen kim bolýarsyň? Onda men Musa aleyhisselamyň kowumyndan diýipdir diýip. We näme form bol sen bu taýda ýatyrdyň? Onda men Allah Taaladan diledim ki meni ahyrky ummatdan et, ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden et. Men şony doga etdim. Soňra adamlar ýüzlenip, ýaňky gürrüň berýän Ymam Zumoý muhterem ünälekem bize ulakan bereket Ki biz ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden edipdir Allah Taala. Ol doga edip alypdyr, biz doga etmän alypdyr. Şundan da ulakan bir bereket muňa gürrüň ýok. Behterini ummatlygymyz Hudaý Taala Kuranda aýdypdyr biziň. Muňa dessan, dessan gerekýär diýmäýin. Dogry dessan bolsa bize gerek. Emma şuňa meňzeş bir bonýat dessanlar bize gerekýär. Allah Taala kuntum hayra ummetin behterin ummaty diýipdir. Uhrijat linnas tamam jahaniýanlara älem dünýäsi çykardyňyz. Behterin ummat boljak bolan Hazreti Omar näme etmeli diýýär? Te'murune bil ma'ruf we tenhewne anil munkar. Ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarmaly diýipdir musulman dogan. Ýöne behterin ummat pygamberiň ummatyndan bolanyň bilen, pygamberiň ummatyna dünýä geleniň bilen, pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şerigatyna görä biz bolmasak, hala barda Kurany oky, Kuranda sure Munafikun ma, ady musulmanlar diýipdir Allah Taala. Ve min ehlil medineti meredu alen nifak diýýär Hudaý Taala Kuranda. Ehli Medineden bazylar bar munafyk diýipdir Hudaý Taala. Şol ummaty Muhammediň özüne görä bolmaklyk. Hop, barel dessanyň yzyny osam, dessanyň yzyny yaparym, hawa, osam İsa aleyhisselam doga edipdir, ya Allah, şundan da gawrak bendäň bamy? Um Allah Taala'dan şo doga eden İsa aleyhisselam hewa edipdir, hawa, ey İsa, sen şundan gawrak diýdirjek bolupdyr diýär. Onda ýok, men mundan da gawrak bendäm kim diýipdir diýär. Onda men same min ummati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem yevmen min Recep Fehuve ekremu aleyye min hâzâ diýipdir. Ýa Hudaý Taala nauzubilla ýalan maglamaklyk şi. Her kimiki Rejep aýdan Hudaý Taala şeý diýipdir diýýär. Her kimiki Rejep aýdan bir gün arada tutsa, şo şul adamyky Musa aleyhisselamyň kowmundan ummaty Muhammedden bolan diýip doga edipdir. 600 ýyl bäri şol ybadat edip ýaty. Şu birje gün Rejep aýdan arada tutsa, şo meniň ýanymda Şuny şul adamdan da gowy diýipdi, Hudaý Taala şeý diýip aýtdy diýýär. Hany musulman dogan, şu dessan ýalňyş gürrüň. Şu dessan bolar bolmaz bir kitaplarda gelipdir. Biziň muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalary Mufti Taki Hafizullanyň aýtşyna görä, şoňa meňzeş barahym Ibn Hajar Askalany rahmetullahi aýtşyna görä, Erjep aýyň arazasy bolasa mustahap, mundan gönde zat ýok. Mun ýalyk dessanlar musulman dogan eger bar bolsady, şola aýdardylar, şolar diýerdiler, şolar bilerdiler. We şuňa meňzeş dessanlar musulman dogan biziň muhakkyk ulamalarymyz şu zatlary Durratun Nasihin şuňa meňzeş kitaplardan musulman dogan şulary red edipdirler, kabul etmäpdirler. Onuň şu taýdan Erjep aý araza tutjakmy? Tutuber. Sogap bar. Hiç bir günüň hiç bir günden parhy ýok ýaly musulman dogan. Palan günüň palança sogap bar diýen gürrüň ýok. Mundan ne ýeňli deýin diýe soram ýaňky. Ymam Zumay muhterem gürrüň berýär. Mundan ne ýeňli deýin diýe. O näme? Bir Beni Israilde bir zenana bar şekilli. Şo ýaňky tagta çykyp gürrüň berýär. Ýani Beni Israilde bir däne zenana bar diýe. Zenana barmyşyk diýe bagyşla. Bir zenana barmyşyk Beni Israilden diýe. Ol diýe Erejep aýy gelende palas geýýän şekilli, köýnegin baş geýýän şekilli. We her gije diýe, Erejep aýda on iki tarap kulhualla okaýamyş diýe. Men geň galýan, jan Hudaý özi şuparym bir derejeli adam. Şuny aýtmaly gürrüňde, kulhualla Kuranda Beni Israilde kulhualla ýokmuşdy ki. Şu oturan adamyz öňünde oty, Allah sen tagtyr sen şu aýtýan zadyň näme diýip soraýan ýok. Kulhualla Kuranda bar. Beni Israilde Towrat barmyşdyk. Beni Israilde Injil barmyşdyk. Beni Israilde Zebur barmyşdyk. Hop, Kul huwallah şu Kuranyňky. Beni Israilde Kuran, Kul huwallah näme işýär musulmandyk? Hop bu gürrüňden geçeýli indi. Hop bolsam ýaňky diýä, şu bir ibadet etýärmişik Erejep aýlarynda, arada tutýarmyşdyk. Ondan sonra öljek bolanda ogluna aýdan şekilli şeýle şeýle men awadan egin başdan bilen gömme. Men şi köne palas bilen göm diýipdir. Diýip belki şolaryň şerigatynda barmy hajan Hudaý köýnek bilen gömmeklik. Asla köfün geýdirmeli, köýnekleň hemme çykarylýar musulman dogan. Başyky geçen şerigatlarda men köýnek bilen geýilýär, gömülýär diýen gürrüň men şu açyn görüp eşiden gürrüňimde. Ha bu gürrüň dursun indi, muny gömüpdirler hem soram. Ogly gömüpdir, ýöne şo köne palas bilen gömmäpdir. Awadan egin başlar bilen gömüpdir. O şo suratynda ýaňky enesi muň dişine giren şekilli ki oglum men senden ebet razy bolmaýan. Nämeden üçin? Ki sen näme üçin meň wesýetime amal etmediň? Ogul narahat bolup gabryň başyna baryp, Gabry açanda görse gabyrda ýok, ýaňky nänesi ýok. Bu jaňda näneme näme bolka, jesedi ýok. Şonda gabryň içinden ses gelipdir diýýär. Şu ses kimiň sesi bolmaly? Allatanyň sesi bolmaly bolýar. Ki aýdypdyr diýýär, şu gabryň içinden gelýän sesden şu, şu awaz gelipdir ki hawa, her kim Erejep aýy sylasa, men ony gabyrda ýeke özün goýmaryn diýipdir diýýär. Ine kim milletde agzyny açyp, heý waý ulakan sogap bolmaly diýip, Erejep aýy ho başa gaýlap ýat arada tutjak bolup musulman dogan. Tutsaňyz tutuň. Emma şu dessanlar, şuňa meňzeş zatlar musulman doganlar ýalňyş. Biz ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e iftihar etýäs. Ulakan zat, muňa gürrüň ýok. Erejep aýy gelipdir diýip hoş bolýas. Muňa-da gürrüň ýok musulman dogan. Emma gynansak-da şuňa meňzeş gürrüňler biziň aramyzda kän. Hum ol bir zat bolsa ýa haýdan gürrüň ulakan tagsyr bilmeýärmi? Men sizden bir zat soraýan. Ymam Azam bilmäpdirmi? Ymam Muhammed rahmetullahi bilmäpdirmi? Ymam Ebu Yusuf rahmetullahi bilmäpdirmi? We şuňa meňzeş sarahym ulakan-ulakan Hanefi mezhebli muhakkyklar, muhaddisler, fukahalar geçipdir. Şola bilmäpdirmi keşe Erejep aýda şuparym sogap barlygyny ki gelip barahym bu günki men ýalak ahun şolaň aýtmady kefin tapypda barahym şuparym bir zady men bilamal bolupdyr musulman dogan bu hiç wagtda boljak zat däl musulman dogan. Ondan şu taýdan gaýrat edeýliň. Allah hemjem towfik bersin. Erejebaý başardygymyza görä nefil aradasyny başardygyňa görä tutaýly. Etigadymyz şu bolsun. Hiç bir gün hiç bir günden parhy ýok. Tutan adam tutar, tutmadyk adam tutmar. Om şoparym bir leýtr gaýyp diýip oňa erjep namaz diýip, ýene bir namaz diýip, bizde namaz ýok musulman dogan. 27 günüň hiç bir parhy ýok. Hiç bir günüň hiç bir parhy ýok musulman. Hiç bir günüň hiç bir günden parhy ýok. Allah hemjem towfik bersin. Biz haka ýetjek bolsak, bile doga edeýliň we bir de şu öz mezhebimizi bileýliň. Hanefi mezhepdäki ulamalaryň aýtýan kepine. Her kim Hanefi mezhep diýip, biziň türkmen säramyzda, biziň mantagamyzda, Hanefi mezhepde barmy? Şony bir ýazyp beriň bize, hawa, delil kökediň bize. Nirde başlapdy şo zat de, ertden agşama aç gezmekden aňsat zat de, gije bir wagtynda şu 5 wagt namaz okymaňa dolakan bize iş bolugly. Şuňa dolakan zähmet we inneha lekabiratun illa alel haşin. Allah taşy 5 wagt namazyň ulakan zat diýipdir. Şu ulakan gyn zadyň ulakan zat. Sen gelip muň gapdyna edafa namaz bejerjek bolsaň, ol höwür gaty bir zähmet musulman dogan. Olar himmet edeýliň, doga edeýliň Allah Taala'dan we öz mezhebine paýbent bolaýlyň, mezhebe amal etýän ulamalara paýbent bolaýlyň. Şolardan soraýlyň, şolaň aýdanyna görä bolaýlyň, şolaň diýenine görä bolaýlyň. Mezhebe paýbent bolmadyk ulamalar Olaň sylag-hormatyny saklaň, emma olar bize başlyk bolup başarmaýar musulman dogan. Bäri başy näle kim Saýmany görýäňä? Saýman. Ýedi günni, indi üç gün bolup barýar. Şu zatlar eger mezhepde bar bolsa näme üç gün bolýar? Hä mezhepde ýok bolansoň şu zatlar ýuwaşja azalyp barýar. Aýdylyp du, diýlip du. Bir topar ahun-mollalar adyndan, abraýyndan, mugyýetinden hemme zadyndan geçdiler, näme bolsa şo bolsun diýip, Allah razy bolsun diýip geçdiler, ýuwaş-ýuwaş millet düşünişip barýar indi. Şo bar musulman dogan. Şol aýadyň ýedi gün üç gün bolşy ýaly, şoňa meňzeş nada ýalňyş zatlar kän biziň aramyzda ba ýok däl. Şolary biz tahkyk edip bilmeli musulman dogan Hanefi mezhebe görä. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.